Özgü süýüp diýip bilmen geregim. Nädeýin ýüregim döwlükdir daşa, arman bilen gıýylýar ýüregim. İkimize sapak bolan geçmişe. Gedemlerimiz, duygularımız gümükdir. Yaşlık aynatdymy ya çenden aşa? Ýüregime gıýçak bolup çünüpdir. Pek sevgilim mende döwlen çüşe. Inni peýdasy ýok. Seni ben ýary. Geceler ağlama boğulup göz yaşar. Inni hiç gözleme sen günahkary. Günahlarına üçün o bolan işe. Özgüsü diýip bilmen geregim. Nädeýin ýüregim dönüpdir daşa. Iň soň haýşym maňa deregim. Sen bagtly ýaşa. Bagtly ýaşa.